Man durmadan hayalmez. Konuşup Jackson'ı gören yalan hayalmez. The beat had a hit, Jackson inni bana Jackson inni bana Jackson Mana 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 Jackson Köpü sağ olun. Tanrıdan Mahriban mehmanımız. Hemiz yanının toyunuza qaytsın. Allah'can hemiz yanının qafiyinizde şeýle ajaýyp toylar tutulup dursun. Ine olsa hormatly dinleýişler, Mahriban watandaşlar, toýumyza gelen bilen mertebeli mehmanlar. Dawramyzy ajaýyp gutlawlar bilen dowam edýäs. Ol gutlawlar bolsa şaýda Yuklenyan ýigidimiz Kerwen Mahriban kursdaşlarynyň gutlawlary. Aramyzda baý bolsaňyz Kerwen Mahriban kursdaşlary gelseňiz öz Mahriban kursdaşyňyzyň bugünkü baý toýuny ýüregiňizdäki beslen arzularyňyzy beýan etseňiz dawramyzyň merkezi size garaşýar. Kerweniň hem Mahriň kursdaşlary biziň ýanymyza ýetip geldiler. Onany kursdaşlar başysyny. Kursdaş Mahri, Kerwen bagtly bolun. Iň erbet gülüňşler ýaly bolsun. Näme? Oğul gyz toýunda oturmak Hudaý ýetirsin. Bagtly bolun. Kursaşym Mahri, Kerwen bagtly bolun. Iň agyr gülüňşler ýaly bolsun. Oğluňyza ýüzüňiz köp bolsun. Kerwen Mahri, bagtlyňyz gutly bolsun. Kerwen dost kursaş, Mahri kursaş. Bagtly bolun etip bolsa, geljeňiz, görjeňiz gowluk bolsun. Gelip bilmedik oğlanyň gyzlaň atlaryny gutlaýan. Bagtly bolun. Kerwen drok Mahri kurtaşlar bagtly bolun. Iň tüjü gündäki şular ýany bolsun. Goşa garaň bagtly bolun.
Mahri Kerwen bagtly bolum söýüp ýaşan. Kerwen Mahri kursaş bagtly bolun. Mahri Kerwen kursaş bagtly bolun. Bu taýda köp arzu edilýär. Ýöne menem etmekçide illerden artyk saňa baýlyk, ýöne illerden artyk bolsun bagtyň. Çağajyklaryň köp bolsun, söýüp ýaşan Allahyjan mydama. Kursaşlarymyzyň adyndan kiçirek soňgudymyz bardy. Hani el çarpalyň mehribanlar kursaşlaryň ardagulary üçin ul hormatly kursaşlarymyzy Batyar ýaşamynyň ýanyna ýadygar suraty düşmäge şeýle hem netlen taýýarlan sowgatlaryny goşdurmaga ýoldaýar mehribanlar. Görýäňiz hormatly ýeşler, ören ajaýyp pursatlara, ýagny ýadygarlyk suraty düşüş dawrasyna hemmemiz bilelikde tomaşa dibotir. Ýaşlarymyz bagtly bolun, görjegiňiz diňe goňluk bolsun Allahyjan. Gapyňyzy hemije toy diýip geleliň. Şeýle hem sowgatlygyňyz kursaşyňyz tarapyndan nisip etsin. Ýeşler, mehriban watandaşlar, indi bolsa şaýda kursaşlaryň gutlawlarynyň gyzygyny gitmänkä men gutlamak gezegini. Ul hormat bilen Kerwenjanyň dostyarlaryna geçiresim gelýär. Hani gelseňiz Kerwenjanyň dostyarlary dawramyzy tüýsürekden gutlap berseňiz, ardulap berseňiz, ardular meýdançamy size garaşýar. Mehriban ýeşler, toy mikrofonyny men dostyarlaryna geçirýän, ýagny başyny ýitler. Kesha, janyň sag bolsun. Şuun gül, son gül bilmersiň. Son zapar. Janyňa bagtly bolsun. Iteryarňa bilen bileje durmuşum. Ömür waky bile döwür sürmäň arzu edýän Allahyjan. Ne diýip bolsa indi men diýsem balar. Bagtly bol, Kersha. Kerwen brat, bagtly bol. El mydama gülleriň solmasyn. Bagtly bol, dogan gardaşyňdan meni gutlak geçen. Bagtly bol. Kerwen dostum, bagtly bol. Görjäň goýuluk bolsun Allahyjan. Keşan bagtly bol da. Kerwen bagtly bol. Goşagaran. Kerwen bagtly bol. Kerwen bratok bagtly bol Allahyjan görjek günüň gowy bolsun. Elmi damaşlar ýaly girip gel. Köp sağ olun dostyarlar. Aýdanyňyz sag bolun. Size de Allahyjan şeýle toýlar nesip etsin. Size odan ýaşamyzyň ýanyna ýadygar surat düşmäge ýoldaýar. Indi bolsa izleýijiler, mehriban watandaşlar, toýumyzy aýdym sazlar bilen, owadan owazlar bilen dowam edýär. Hemece tat meýdançamyzda tomashachylar, kursaşlar, dostyarlar, tanyş bilişler. Umuman şu günkü Batyar ýaşamyzyň bagyt gijesini gutlak gelen ähli mehmanlarymyzy tat meýdançamyzyň merkezine tomashachylar. Owadan aýdymlar bilen toýumyz dowam edýär mehribanlar. içine boğun geçeni Hanı tanışılı hanı Tana Aysel Yukarı dök aytala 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 Uğradı tama aytala Öğrünü tana Aysel Yukarı dök aytala aytala Tansımızdaş, bizden kaygılardaş Zajigayım hani karaş, hani karaş Çekinme, uzakta durma, utanma, boynunu vurma Disco bize karaşa, hani tan soyla Keep it up, keep it up, keep it up
Gödüller tans oynayar, yigitler tans oynayar. Hiç kim tanssan kalmayar, tans oyna, hadi tans oyna. Çekinme, uzakta durma, utanma, boynumu vurma. Disco bize karışa, hadi tans oyna, hadi tans oyna. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Çekinme, uzakta durma, utanma, boynumu vurma. Disco bize karışa, hani tans oyna, hani tans oyna. Hadi tala, keep it hard, keep it hard. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Hani kalsın open, yeah. Dörüsün seni tolkun, yeah. Koşulsun tanrı her kim, yeah. Aransın taşlan bari, bedenin bari. Utandın her, yeah. Ölüm içip bari, gelsin bari. Tanz oynari, gel. Boşadın gırari, öçür çırari. Kıymalı hani, gel. Bu gecenin yari, geçmezin huri. Aç golleri, gel. Silah kurma, gel başlanır sen. Taşla inni sen, taşlamanı gel. Başla gelli, gel inni hani sen. Görkü sen hem tanz oynamanı gel. Eli ola çek, kansı boyları çek. Vurma aksa utoncular başına delecek. Hareket edip lök, keyfine motor kök. Yekeceğim uçun hedeli dönecek. Yeah,